Türk Hava Yolları şu ýylyň sentýabr aýynda Stamboldan Türkmenistana 9 sany charter reýsini amalaşdyrmagy planlaşdyrýar. Bu arada Türkmenistanyň onlaýn neşirleri Türk Hava Ýollarynyň wekillerine salgylanyp 15-nji awgustda habar berdiler. Orient neşirine görä Türk Hava Ýollary 2-nji sentýabrdan 30-njy sentýabr aralygynda her duşanbe we anny günleri Türkmenbaşy bilen Stambolyň arasynda charter uçuşlaryny amalaşdyrar. Neşir aviakompaniýanyň bu barada özüne elektron poçta arkaly habar berenligini belliýär. Bir taraplan ekonom biletiň bahasy $698, biznes biletiň bahasy $1495, 40 kilogramlyk goş biletiň bahasyna girýär diýip neşir belliýär. Türkmen portaly neşiriniň çabydan Türkmen Hava Ýollarynyň sentýabr aýyndaky charter uçuşlarynyň jekme-jek gatnaw tertibine görä uçarlar Stamboldan Aşgabat wagty bilen 17:00-da urap Türkmenbaşy şäherine 19:55-de barar. Türkmenbaşydan 22:25-de uçar Stambola urar we ol ýere gize sagat 1:50-de barar. Habarda Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda adaty howa gatnawynyň täzeden başlanmagynyň ýakyn wagtda planlaşdyrylmaýanlygy aýdylýar. Sentýabrda charter uçarlarynyň planlaşdyrylmagy baradaky habar Stambolyň halkara aeroportunda türkmen raýatlarynyň öňgörüli we edilmedik köp sanda ýygnanýan wagtyna we dartgynlylygyň güýçlenýän pursatyna gabat geldi. Türkmenistanyň we Türkiýanyň arasynda ýygyderli uçar gatnawynyň bolmadyk halatynda raýatlar diňe Türkmen hökümetiniň guraýan seýrek charter uçarlaryna garaşly bolýarlar we bu bar bolan islegi kanagatlandyryp bilmeýär. Käbir türkmen raýatlary gideri ýeri bolman Stambolyň aeroportunda birnäçe aýlap bolýarlar. Stambolyň aeroportunda türkmen raýatlarynyň ýagdaýy barada Türk medeniýeti hem habar berýär. Son dakika.com neşri 11-nji awgustda türkmen raýatlarynyň Türkiýe häkimetlerinden hususan da prezident Recep Tayyip Erdoğan'dan Türkmenistana gitmäge kömek bermegi haýyş edýän videosunu çap etdi. Iýul aýynyň başyndan beri Türkmenistanyň raýatlary Stambolyň aeroportunda Türkmenistana ýygyderli uçar gatnawynyň dikeldilmegini talap edip birnäçe protest bildirdi. Hususan da 17-nji iýulda müňe golay türkmen raýaty aeroportda ýygnanyp watanyna gitmek üçin mümkinçilik döredilmegini talap etdi. Habarçymyzyň şonda beren maglumatyna görä aeroportda ýygnanan türkmenleriň basyşy bilen günüň dowamında Türkmenistandan ýene bir uçar iýerilipdir. Bu protestlerden soň türkmen häkimetleri raýatlaryny ýzyna gaýtarmak üçin tagalarlaryny güýçlendirdiler. Türkmenistanyň häkimetleri raýatlaryň watanyna dolanmak mümkinçiliginiň ýokdugy sebäpli duçar bolýan kynçylyklary barada resmi düşündiriş bermeýärler. Baralykda nägileligini açyçan beýan edýän ýurdun raýatlary Türkmenistanyň wekilleri tarapyndan ýerlenýärler. 16-njy awgustda Türkmenistanyň Stamboldaky konsullugyna adam hukuklary boýunça türk aktivistleri bilen bilelikde baran türkmen aktivistleri türkmen resmiýetleri tarapyndan ýenjildi. Türkmen raýatlary elçihananyň üstü bilen prezident Serdar Berdimuhammedowa açyk hat iýermäge synaşypdy. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda ýygyderli uçar gatnawy global koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň mart aýynda toktadylypdy. Öz çäginde COVID-19-nyň bardygyny kenide çenli resmi taýdan inkar edýän Türkmenistan şu ýylyň maý aýynda Ortaýada we Birleşen Arap Emirliklerine ýygyderli uçar gatnawlaryny böleklendi dikeldi. Daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň köpüsi Türkiýede ýaşaýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň resmi sanlaryna görä ýurtda 200 000-den gowrak türkmen raýaty kanun esasında ýaşaýar. Garaşsyz çeşmelere görä Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň sany birnäçe etse köp bolup, olaryň köpüsi bu ýurtda bir kanun ýaşaýar.